Giderin, giderin, uzakdır yollar, söyürün, işlerin, ağlap gülürün. Kim men, näme, kadim dünýäň yüzünne, men bolary, ölümden soň bilerim. Nuri Halmamedov, Türkmenistanyň halk artisti, meşhur kompozitor, Türkmen milli sazynyň lehengleriniň biri. Nuri Halmamedov gyýyska emma şöhratly durmuş ýoluny geçdi. Oňa Allah tarapyn berilen zehin ýyllarym çaltlygyny üssü, kämilleşdi. Hergedekki düzülýän saz bütün durky bilen nurlanyp, dinleyici özünün jadylaýjy täsirini ýetirýärdi. Kompozitoryň saz eserleri, onuň häsiýetiniň özüne bolan belent adamkärçilik duýgulary, üýtgeşik ogazlaryň üssü bilen insan kalygyna siňýärdi. Nuri Halmamedov, mukama singen ömür. Ömrüň agajyndan düşüp dur günler, günler ömrüň elegine elener. Eýda dönmek üsler däl gögünler, geçen gün şäherden gaýdyp geler. Her kimin geçenden bir ahmary bar, menne de ahmary bar, ýöne men hergiz seniň ruhun bilen ederin mydar, meniň bar ruhumy direlden serwiyim. Ýolumyzyň çatak düşeni üçin gam çekme. Bu derdi götürgün merdem, uruşdan aman sağ halas bolmak kıyın, has kıyın halas olmak yatlamalardan. Düşün yatlamalar köngülüme hali, sarılan yapraklan düşüş yali. Çağalık mukamı. Kär saýlap alyp bolmaýar. Oň özü seni bennetmeli. Ene şonda sen şol jadylaýjy çaklagy wagtynda seslenip, oňa bütün ihlasy siňdirseň, öňde goýulan maksada ýetmek üçin janaýaman işleseň, onda bitmejek iş, alınmajak gala bolmaz. Men saz bilen ilkinji tanışlygym çağalykdan başlanypdy. Şonda men ilkinji gedek Türkmen aýdymlaryny we bagşylaryň milli saz gurallaryny ýerine ýetiren sazlaryny dinläpdim. Halk aýdymlaryny diýsem baý milli süňmi, olaryň öz bolşlugy maňa diýsem täsir etdi. Men olary ýürekden söýdüm. Ulağan dutar erbet çalanokdy. Men onu saýgatlap dinläp bilýärdim. Daýna owasy,
Bu ýerde 1938-nji ýylyň 20-nji iýunyna Nury dünýäge gelipdi. Daýyna Gökdepe uruşy netijesinde dağınık ýaşan öňkü Mürçi owasynyň ilaty tarapyndan 1882-nji ýylyň noýabr-dekabr aýlaryna döräpdi. Şonda şo wagtky ahal-teki uyezdiniň ketdeleri aýry-aýry owalaryň ilatynyň haýyşy boýunça Durun owasyndan ýokarrakda ýerleşýän jülgede daýyna çeşme göz başynyň golaýyny özüne 42 erkek gözekliğini 48 sany hem ayar maşgalan jemleýän 25 öýlü daýyna atly owan düretmäge ruhsat beripdir. Şol adamlaryň arasynda Nurynyň atasy Baý Muhammed de enesi Artygejede bardy. Daýynarlar irki döwürlerden märi aýdymsal bilen bagry badaşan halk. Daýyna meşhur destançylar anna hal bagşyny, dost hally bagşyny, gelli bagşyny hem atanadyr. 20-nji asyryň başynda ýaşan daýynarlar Edil Nurynyň enesi Artygeje ýaly goşgu düzüp, onu aýdym edip aýtmagy gowurupdyrlar. İnçe ansan duyusy olarda ähli zatdan, hatta günnöki çörek hakynnaky aladadanam ýokarda tuturupdyr. Mümkin, daýynanyň üýtgeşik tebigaty onuň her bir ýaşaýjysyny gözellige, söýüge teşnedendir. Baklyga, asmana, dağlara, ýyldızlara söýüge we ölüme akyl ýetirmäge, olary duýmaga ýardam edenler.